Dünyada köz açıp körgenim gözün, mudam jakşılıkka selteydi sözün. Sizlerdi boluğa jetpeydi tözüm. Ana, sensiz ömürde jasay almayman. Kiminiz karnındas, kimin acapa, erkektin kesirinden şekkende japa. Bäribir bizlerden bolmaňyz kapa, negizi sizlersiz jasay almaýmyz. Opallanyp söýlesek de badlabys. Haty kılsa köpde ýaky az da biz. Bilip bilmeýi kafa kılıp alamyz. Rasında sizlersiz jasay almaýmyz. Kelip kalsa şili denip aşığı, baslanadı sögüz, tilleri kışığı. Kurup kötsün erkektin av aşığı, hayallar sizlersiz jasay almaýmyz. Sizleri söylep biz olardyň tilin, hayallar aldırmaz adamga sırın. Allah biler, biz bilmeýmiz bulardyň tilin. Ay, tap bilsek-de sizlersiz jasay almaýmyz. Bularym aynan aýyn. Bärşe ýyňyzdy bayramyňyz bilen şön ýürekden gutlaklaýmyz.